Sen bilsiniz yani. Bizim halkımızın %45% iş migrant hükmünde yurdun mecbur ýagdaýda koyup yurdun daşına gitmeli oldu. Yurdumuzu basıp alan iki kelleli prezidentler Atalogul Berdimuhamedovlar Türkmenistan'ı katastrofa getirdiler. Daşını işleyen Türkmen iş migrantları gatı kösünýärler. Maşgalanın bir işleyeni, maşgalatını ve doğum arnaşlarına pul kömek etmek için yurdun daşına gidip işlemeye mecbur olýarlar. Maşgalanın ejesi ya da kakası ya da çağları zahmet migrantı bolup Türkiye'de, Rossiýada ve beýleki döwletlerde işlemeli bolýarlar. Bu ýagdaý 10 ýyl dowam edýär. Esasanam daşına çıkan adamın arasında bizim ayal gıylarımız kösenýär. Bizim däýärimize göre ayal gıylara in hormat goýulmaly we syýlanmaly adamlarymızdır. Olur mukaddesdir. Ayal gıylarımız bizim namusymyzdyr, bizim awraýymyzdyr. Köýne zamanyň bäri Türkmen halky öz ayal gıylarynyň awraýlaryny gorap we olary hormat goýup geldi. Egerde biz ayal gıylarymyzy kynçylykdan gorap, saklap bilmesek, yurdun içinde olary münasip şertler döwledip bilmesek, elbette maşgalasyny eklemek için olar yurdun daşına gidip kösülmeli bolar. Döwlet toparına ayal gıylarymyzdan kösençleri barada, öýlerini aýtmak arzulary barada, çağızıklaryny, maşgalasyny görmek arzuları barada köp maglumatlar gelip gowuşýar. Şuňky günne öňkü zamanlarda ýaly öz maşgalaň bilen çağızıklaryň arasynda awraly we hormatly öz yurdunda ýaşamam ayal gıylarymyň köpsine arzu bolup kaldy. Hormatly watandaşlar. Men şu videoda bizim ayal gıylarymyň ýagdaýy beýan eden bir ýaňy başlangıç Şahir Gelnejemizin goşgyny sizin dikkatyňize hödürlýär. Goşgynýadan Gelneje ömrüne birinji gerek YouTube'da öz goşgyny aýdýar. Gelin biz Şahir Gelnejemizi gollaýaly. Golup kommentariýatyny ýazyn. Paýlaşyň şu videony ve like koyup. Bu şu goşgy Türkmenistanyň hem ýerine ýaňlatyn. Mümkin bizim halkymyz ve bizim häkimetimiz ayal gıylarına bolan hormaty mundan beter ýokary bolar da olara şertler berler. Sağ olun. Senin vefan için ölsem etmen armağan. Senin safan için, senin vefan için ölsem etmen armağan. Uzuyun eteklisin, gıya gözlen bakılar. Utanışdan, namıtdan janyň ýakylar. On küsüňiň bogun töküler. Ýan ýollaşym ýanymda sen bolmasaň. Wagtyndan öň agar aýtdyr taşlarym. Hasaby ýok gözden akan ýaşlarym. Ejidledim, egdim berent başlarym. Ýan ýollaşym ýanymda sen bolmasaň. Durmuş meni kyn ýolundan getirdi. Diýmejek sözlerimi dilime getirdi. Kägüllürdi, käte gama batyrdy. Ýan ýollaşym ýanymda sen bolmasaň. Eredi gitdile daglaryň gary. Taňa barýan ýakyn ýolum daş boldy. Geçip barýar bu ömrüň bahary. Ýan ýollaşym ýanymda sen bolmasaň. Dertlerimi bilmez ýakynym daşym. Şadyannek görnýändir görnüşüm. Goşgularym boldy ýakyn tırdaşym. Ýan ýollaşym ýanymda sen olmasaň. Wal ýükün çeker derd edip tene. Çekerden artygyny bermetin maňa. Ne öňe ýüreýän ne de bir ýyda ýan ýollaşym ýanymda sen olmasaň. Gaýgylanyp, pikirlendim, oýlanyp, eklenç diýip nirelerde aýlanyp.
Kä halatlar çağacıkday ýyrylym ýanýollaşym ýanymda sen olmasaň. Oýlanýan edidim ýene sen hakda. Çağalarym hakda, geljegim hakda. Hak etdigim hakda, ýalňyşlarym hakda. Ya unutduňmy edidim, ýatlamagan men hakda.